Şol günlerde Rim imperatory August tutuş imperiyada ilat ýadygyny geçirmek barada ferman çykardy. Bu ilkinji ilat ýadygy bolup, ol Kiriniusyň Siriya hökümdarlyk eden döwrüne geçirildi. İlat ýadygyndan geçmek üçin her kim öz şäherine gitdi. Şeýlelikde Yusuf hem Celilidäki Nasra şäherinden çykyp Dawudyň Yahudiýadaky Beytullaham şäherine gitdi. Sebäbi ol Dawudyň urugundan bolup onuň nesline degişlidi. Yusuf ýazylmak üçin ol ýere göwreli adaglysı Meryemi hem alyp gitdi. Olar Beytullahamda kalar. Meryemiň aýy güni dolup Novahar ogluny dogurdy. Meryem onu gunnaga dolady da bir ahyrda ýatyrdy. Sebäbi olar mihmanhanadan yer tapmandylar. Şol gece Beytullahamyň goloýuna käbir çopanlar sürülerini goraýardylar. Birdenke olaryň öňünde Rabbiň bir periştesi peýda boldy we Rabbiň ýalkymy daş töwerege ýagtyldy. Çopanlar gaty gorkdylar. Perişte olara, korkmaň. Men size ähli halky begendirjek şatlykly hoş habary yglan edýärin. Şu gün Dawudyň şäherine siziň üçin halaskär doguldy. Ol Rabbimiz Mesihdir. Ine, bu size bir alamat bolar. Siz gunnaga dolanygy, ahyrda ýatan bir çağan taparsyňyz, diýdi. Birdenke perişte bilen birlikde göğün san sajaksız goşuny görünni. Olar Hudaýy öp şöhratlandyrdylar. Gökler gögünne Hudaýa şöhrat bolsun. Hudaýdan merhemet tapan yerdäki insanlara parahatlyk bolsun diýerdiler. Perişteler çopanlaryň ýanyndan aýrylyp göge göterilenlerine, çopanlar biri-birlerine "Ýörüň, Beytullahama gideliň. Rabbiň bize aýan eden bu wakasyny göreliň" diýişdiler. Şeýlelikde olar gyssanmaç gidip Meryemi, Yusufu we ahyrda ýatan çağan tapdylar. Olar İsa'ny görenlerine, bu çağa hakda eşdenlerini olara gurrun berdiler. Çopanlaryň gurrunlaryny eşidenleriň bary hayran galdy. Meryem bolsa bu da atlaryň bary hakda çuňur pikire batyp, olary ýüreginde saklaýardy. Çopanlar hemme görüp eşidenleriniň özlerine aýdylyşy ýaly bolandygy üçin Hudaýy şöhratlandyrdylar. Öwgüler aýdyp, ýyzlaryna dolandylar. 8-nji gün çağany sünnetlemeli bolanna, onuň adyna İsa daktylar. Bu onuň enesiniň göwresini galmazdan öň periştäniň oňa beren adydy. Musanyň kanuny boýunça geçirilýän temizleniş däpdesurlaryň berja edilmeli döwri ýetip gelenne Yusuf bilen Meryem Ýerusalime gitdiler. Olar İsa'ny Rabbe bagyş etmek üçin onu hem ýanlaryna aldylar. Kanunna, ilkinji doglan her bir erkek göbekli Rabbe bagyş edilmeli diýip ýazylanlar. Olar kanunna ýazylyşy ýaly iki gumruýny ýa-da kepterini hem gurbanlyk hökmüne hödür etmelidiler. Şol wagt Ýerusalimde Şimgon atly bir dogruçul we takwa adam ýaşaýardy. Ol Israil halkynyň azad edilmegine garaşýardy.
mukaddes ruh onun üstünnedi. Oňa Rabbin Mesihini görmezden öň ölmejektigi mukaddes ruh tarapyndan aýan bolupdy. Simon mukaddes ruhun ugrukdurmagy bilen ibadathananyň howlusyna geldi. İsa'nın en atasy Tövratda ýazylan adaty berja etmek üçin çağany içeri salanlaryna. Simon onu gujagyna alyp Hudaýa alkyş okap şeýle diýdi. Ya Rab, öz veren sözüňe göre, inni guluň arkaýyn amanadyny tawşyryp biler. Ine, seniň ähli halklaryň öňünde taýýarlan halaskäriňi gözüm bilen gördüm. Keseki milletlere aýanlyk berjek, halkyň Israýily şöhratlandyrjak nury gördüm. Çağa barada aýdylýan sözlere onuň en atasy hayran galdy. Şimgon olara ak pata berip enesi Meryem'e, bu çağa Hudaý tarapyndan berilen alamat bolup, insanlar ona karşı çıkarlar. Ol sebäpli Israýilde köp adamlar helak bolar. Köp adamlar bolsa yalkanar. Şonna ençeme yürekleriň sırly pikirleri aýan bolar. Senin kalybyňa hem hasrat, ýiti gylyç kemin sancılar, diýdi. Ol ýerde 84 ýyldan bäri dul ýaşaýan Hana atly garry pigamber aýal hem bardy. Ol Aşer tiresinden Panuelin gyzydy. Ol durmuşa çıkandan sonra äri bilen 7 ýyl ýaşaşyp dul galypdy. Bu aýal hemişe ibadathananyň howlusyna bolup, agyz bekläp, doga okap, giýje gündüz Hudaýa ibadat edýärdi. Hanna hem edil şol pursat gelip, Rebbe öwgaýdyp, Ýerusalemiň halas bolmagyna garaşýanlaryň baryna bu çağa hakda gurrun berdi. Yusuf bilen Meryem Musanyň kanuny boýunça ähli zady berja edenlerinden soňra Jelile özleriniň Nasra şäherine dolandylar. Çağa ulalyp, üýçde we akyldarlykda ösýärdi. Hudaýyň merhemeti onuň üstünnedi. İsa'nın en atasy her ýyl Pesah bayramyna Ýerusaleme gidýärdiler. İsa 12 ýaşyna ýetenne olar bayramçylyk adaty boýunça ýene Ýerusaleme gitdiler. Bayramçylyk gutarandan soň olar öýlerine dolandylar. Yetkinjek İsa bolsa Ýerusalemde galdy. Emma onuň en atasynyň bundan habary ýokdy. Olar onu ýolagçylaryň arasyndadyr öýdüp, bir günlük ýolu geçdiler. Onsoň onu dogan garyndaşlarynyň, dost ýarlarynyň arasyndan gözläp başladylar. Onu gözläp tapman soňlar izlaryna Ýerusaleme dolandylar. 3 günden soň onu ibadathananyň howlusyndan tapdylar. Ol din muallimlarynyň arasynda oturup, olary dinläp, soraglar berýärdi. İsa'ny dinleýänleriň bary onuň paýhasyna, berýän jogaplaryna hayran galýardylar. En atasy onu görenlerine gen galdylar. Ejesi oňa, "Oglum, näme üçin beýtdiň? Kakany ikimiz gaty gaýgy edip seni gözledik," diýdi. İsa olara, "Meni näme üçin gözlediňiz? Siz meniň atamyň öýünde bolmalygymy bilmeýärdiňizmi?" diýdi. Emma olar onuň näme diýjek bolýandygyny düşünmediler.
Onsoň İsa ene atasy bilen Nasıra gaýtdy. Olaryň sözüne kulak assy. Emma onuň ejesi bu gurrunlaryň ählisini ýüreginde saklaýardy. İsa akyldarlykda, boýda ösüp, Hudaýyň hem adamlaryň mährini gazanýardy.